Halk gürrüňine görä Magtymgulynyň uyasy Han Meňli, inesi Jan Esen, onuň aýaly Bayram üçüsi bir günne aradan çykanna şahyr bu goşgyny ýazypdyr. Şol wagt Magtymguly 21 ýaşynda bolanmyş. Bu goşgynyň başga bendi ýok. Weýrana gelli. Bayram gelin, Han Meňli gyz, Jan Esen. Bu dertleriň haýsy birine yana sen. Çarhy pelek her gün çepe dönesen. Kalbymyň dünýäsi weýrana gelli. Üçüň ykbalyny batyrdyň laýa. Ömrümi gam bilen ötürdüm zaýa. Şamu seher golum serdim Hudaýa. Asman ahym görüp giryana gelli. Magtymguly elif bilim burully, damarym dartylly, kanım dürülly. Ölüm zarby üç tarapdan urully, aklym dağılıp hayrana gelli.